بسم الله الرحمن الرحیم سخنرانی در مورد حکم جلباب و اهمیت حجاب شرعی در اسلام موضوع این جلسه فرق زن و مرد در اسلام و قوانین اجتماعی و جامعه آیا زن و مرد در اسلام به نسبت کارهای جامعه برابرند سخنران استاد بزرگوار حافظ امان الله خون یلمه Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, bir mowzugy ki şoň hakynda elbetde awalda bir maza aýdyldy. Şoň üstünde gürrüň edesim gelýär ki, heleý erkek, zenan, merdan yslamda hiç bir gaýsyň hakynda Allaha Resul we din yslam zulm etmepdir. Elbetde bir gürrüň bar, Heleý erkek bir-biriniň has bir jüdägene gabanynlary bar. Hemçinan eke sen şu wagt öýdäki zatlarda şeýle. Bir öý özi. Şu öý bolmaklyk bilen öýüň içindäki zatlaň ganunlary parh etýär. Peşbiriň peşiň bir durmaly ýeri bar. Kompýuteriň bir durmaly ýeri bar. Süpürgijiň bir durmaly ýeri bar. Osam saňa diýse aşgarlanyň bir durmaly ýeri bar. Ondan soňra gapçanyň bir durmaly ýeri bar. Ondan soňra şoňa meňzeş bar hem jakepşiň bir durmaly ýeri bar. Ynsanlaň-da öz derejesine görä, makamyna görä her gaýsynyň jamaada bir has bir gawanynlary bolýar musulman dogan. Ki şoň her gaýsyny näme etmeklik gerek? Öz jaýynda lahaz edip-de muraat etmeklik gerek. Ýogsam bi hiç onwan zendiginiň lezzet alyp bolmaýar dogry suratynda. Aşgarlanyny getirip ýer öýüň orta arasynda goýsaň, sübüriji getirip-de barah hem telewizonyň gapdalynda goýsaň, namazlygy getirip-de peşiň üstünde goýsaň, kompýuteri getirip-de barah kümediň içine salyp goýsaň, Hiç gaýsy bir awadanlyk ýok, şulardan dogry peýdalanyp bolmaýar. Külle zedigi näme bolýar? Derhem-berhem bolýar musulman doganym. Eýni şu suratynda yslam-da gelipdir, heleý erkegiň gawanini ijtimaiýsini juda edipdir. Sogaby gezek galsa, günähi gezek galsa, edebi gezek galsa, ikramy gezek galsa, sylagy gezek galsa, hormaty gezek galsa, erzişi gezek galsa, Zenan erkegiň bir-biriniň hakynda hiç bir kemçilik etmäpdir. Her gaýsyna jüdägäne hitap, her gaýsyna jüdägäne aýat, her gaýsyna bar jüdägäne şu suratynda sylag-hormatdyr Allah Resul edipdir. Emma gawanini ijtimaýy gezek galsa, zenanany Allah Taala öz hikmeti bilen, çünki ony bir has şekilde ýaradypdyr, has suratda ýaradypdyr, has bir bedende ýaradypdyr, has bir jesinde ýaradypdyr, heleý erkekden parh etýär. Şoňa binaen bir musulman dogan Allah Taala hakim bir zat, Gelipdir, heleý erkegiň gabanyny ijtimaýysyny näme edipdir? Şu zady juda edipdir. Elbetde bir zat bar ýöne, yslam gelipdir şu gabanyny juda etmeklik bilen zenana erziş beripdir. We erkege-de erziş beripdir. Zenananyň erzişi nämede? Hijapda. Hemçeniki arada bir tike film gördüm. Beter bir awadan suratynda bir jogap beripdir. Bir zenana başga bir zenana jogap berýär. O näparym, ýaňky Irany bir däne zenanaň biri, musulman, gidipdir keşbere Faransa. Faransada o barypdyr bir däne olakon supermarketde şol kafeň ýanynda oturypdy barahym, hesap kesap edýän barahym, şol adamsy bolupdy bar şo zenana şeýle işläp beren şekilli. Onsoň aňyrdan siz elbetde beýle şeýleni eşitýärsiňiz ki, musulman şu wagt Faransada zatda külli dünýede käneligli, hasdan has Faransada-da musulman Beter käneligli we känelip barýar. We musulman bolýan kän hijab islami kamyl burga ýüzünde, jelbap wujudynda, ellik elinde, şu suratynda bar ahim jamaada islamyň öz mutabygyny ýaşap beren musulmanlar bar musulman dogan şeýle. Allah taala biziň jamaamyzda şeýle bir zat nesip etsin. Şol ýitip giden zat çäşewimiz, Şol ýitip giden malyň ýüz örtgimiz, zadymyz, ýaşmagymyz ýamaşlardan yslama muwafyklygy, nä, yslama muwafyklygy ki, onda şek ýok, ýamaşlardan şol yslama muwafyk bolup ýaşamaklyk musulman doganym bizlere nesip etsin. Onsoň ýaňky zenana öz oturmaly ýerinde oturyp-da, hesap-kitap otuberdi, halkyň alýan zatlaryny, berýän zatlaryny eýni bir mantow bilen, jurwal bilen, hemçenaniki nagadyr adamlar jamada heleýler bilmän gezip ýärler suratynda şoňa bir günäsi ýokmyka diýip, Onsoň aňyrdan bir däne zenana muhajjebe, ýüzi perdeli, jelbaply, elli elliklije şu form girýär içerik, harydyny etýär, zadyny etýär. Onsoň gelip diýýär maşgaladan gelýär ýaňky gapyň agzyna hesap-kitap etdirjek bolýar. Ýaňky irany zenana bir biärziş suratyny ýaňky zenanaň özem pikir edipdir. Ýaňky irany zenana pikir edipdir ki, şu muhajjebe zenana, şu jelbaply zenana bir-de iranymyka diýip. Onsoň ýaňky zatlaryny nobada goýýar. Ke hesap-kitabyň nobaty ýetsin. Halklaň hesabyny etýär, ýaňky Irany munşy, müňki zadyň kenara alakynam kenara ipdirip görýär. Ýamaşjadan şo suratynda başga adam hesap-kitabyny etýär. Osam, o-da gözläp duran, näme etýär şi. Osam ahyrda ýaňky ganymat halwatlaşypdyr. Ýaňky zenana munşy Irany. ýaňky muhajjebe jelbaply zenanaň ýüzüne bakyp, Näme bu bolup berşiňiz diýipdir. Diniňize amal etjek bolsaňyz, dine görä ýaşajak bolsaňyz, gitmeli öz memleketiňize-de. Gitmeli Mekgä gitmeli, Medinä gitmeli, gitmeli Irana gitmeli, bu tasy Faransa, bu tasy döwleti garb, Urupa bu tasy, halan jaň ýaşap bolýa. Bu bolup berşiňiz näme diýipdi. Onsoň boldy ýaňky faransawi zenana şeýle perdesini galdyrdy diýe göňä. Ýaňky zenana ýüzüni kökezipdir görse, gözler irani göz däl. Gözler Mekgäň gözi däl, belki gözi faransawi gözi. Ýüzi gözi faransaňky. Ol aýtdy diýe ýaňky faransawi zenana, Din-ä siziň diniňiz. Siz şuny elden berdiňiz. Siz muny äpberdiňiz. Emma elhamdülillah biz iman getirdik. Biz boýun aldyk. Biz kabul etdik diýip aýtdy diýe musulman dogan. Din, din her kimiňki ki kabul etsin. Muhammet Arabi ki abruýy deserast, Muhammet Arabi ki abruýy duserast, kesi ki hak ederes nis hak ber seru. Biz şol pygambere iman getiripdir. Pygamberimiz arap, onsoň şo taýdan hemme zadymyz şo araba meňzeş bolmaly, ta ki Allah Taalanyň ýanynda biz hem nämedir ýalak, magbul bolar ýalak musulman dogan. Onsoň şo taýdan barahym zenana doganlar, aýal doganlar Bir hijap siziň puşeşiňiz, siziň abraýlygyňyz, sylagyňyz, hormatyňyz. O-da ýoluň ugrunda daş bar-da, şeýle. Daş bar, daşjan bar ýöne. Daş bar, aýak aşagy depelenip dur, kerpiç depelenip dur, kerpiç doňduryp goýupdyrlar. Şuforun mana massa zatda daşdan beter awradypdyr, dargadypdyrlar. O ýoluň ugrunda nägadar ýatan daşlar bar. Emma daş bar, göwher bar. Şolam bir daş şo. Daş bar, elmas bar. Siziň wujudyňyzy göwher etýän, siziň wujudyňyzy wala hem elmas etýän, siziň wujudyňyzy erziş edýän näme? Musulman dogum siziň şu jelbabyňyz, siziň şu puşeşiňiz, siziň şu hijaby yslamyny raýat etmekligiňiz, şu mährem namährem raýat etmekligiňiz. Eger şeýle bolmasa, eger şul iş edilmese, näme bolýar? Siz bir aýak aşagy galynan daş ýalak, her kim basalap, Her kim siziň wujudyňyzdan suw-istifade edip, her kim siziň ýüzi-gözüňizden suw-istifade edip, her kimiň marahym, her kimiň, nauzubilla, agza almaklyk kyn, owal-da bir gürrüňimde aýtdym, her kimiň hyýalyna, ýorganyna siz musulman dogan marahym bile girýärsiňiz. Ki näme diýip, hejap wagty raýat bolmaýar, hejap wagty raýat bolmaýar, şu bihejabi, bethejabi suratynda jamada gelinýär, erkek adamlar şulary gözüp, şular ýüreklerine düşüp, şolaryň hyýallaryna nakş edip, Öwrülip gelip-de ýorgana girenlerinde şol zenanalaryň hyýallary bilen näme etýärler? Şeýle bir zadyň başyna barýarlar musulman dogan. Ýalandan papaýja sürmeli däl. Ýürek ýaradan Allah, Allah şundan habar bar musulman dogan. Arada bir üýşmeleňde şuňsuny gürrüň boldy. Şuňsuny gürrüň boldy. Bir jemi otydyk şo zada biz. Otam siz gaty tutýarsyňyz. Ýüregiň arassa bolsa bolýa. Falan bolsa bolýa. Bizde bir zat ýok. Ha, bir oturyşmajak bolsaň, turuşmajak bolsaň, gülüşmejek bolsaň, men şu oturan jemiň hemmesine hitap edip aýtdym. Ýöne diýdim, dogry jogap beriň diýdim. Kasam, kasam berip gepleşik diýdim. Kasam berip sizden sorajak men diýdim. Jogap beriň maňa diýdim. Şu wagt ikenen zenana diýdim, hyýabanyň ugrunda görýärsiň ki, gursagy açygly, göwüsleri belli, ýanbaşlary belli, yzyndan gözläňde saňa meýil etdirýär, öňünden gözläňde saňa meýil etdirýär, ýüzi-gözi açyk meýil etdirýär. Şu suratynda gözüňe düşýär, ýüregiňe düşýär. Şoň hyýaly näçe gün seň zehniňde galýamy ýa galmaýamy diýdim. Näme diýýäňiz diýdim. Dym-dyrs. Şon biz erkek adam, biz, biz bilýäs erkek adam nämeden marahym weswas bolýarlygyny. Şaýat siz zenanlar bilmediňiz bu zatlary. Emma erkek adamlar şeýle musulman dogan. Men siz näme diýýärsiňiz diýdim. Haýsy biriňiz aýdyp başararsyňyz, keşe zenana wagty ikimiz gözümize gelende, şo taýda biz weswese bolmaýas. Biz şoňa meýil etmeýäs. Biz şoň hakynda barahym nefsany ýagdaýlarymyz içimizde tährik bolmaýar. Kim aýdyp başarar men diýdim. Hiç kim keplänak. Ýamaşadan, Muňsuna ýene bir sorag diýdim. Munda menden Allaň izni jogap berseňiz beriň, bermeseň bermäň. Şo wagtyky zenanany sen hyýalyňa düşýär, jamada görýärsiň. Ertirki gün ol halal halal nygmatyň başyna baraňda, şol sähne ýadyňa düşüp, şoň hyýaly bilen, şoň tefekküri bilen, şo geljek bolup şo tada şeýtan nefs ezýet berýärmi ýa bermeýärmi diýdim. Siz ýaňy jogap beriň özüňiz diýdim. We siz musulman doganlar siz jogap beriň waňa şu bir mesele. We seni aýal dogan şyňa namys etmeli. Ki seniň wujudyň, seniň şu göwher wujudyň, seniň şu elmas wujudyň gelip bir kese nakesiň marahym bir çeşim çyranyň her kese nakesiň ýorganyna hyýaly girmeli. Şyňa aýal dogan sen sebäp. Şol adam şo hyýal bilen marahym düşeň içine girmekligi haram zat. We şo haramada sebäp bolýan sen aýal dogan. We sen erkek dogan musulman dogan namysyňa gaýym bolmaly. Ki näme diýip men ejaza bermeli? Meň gyzymyň hyýaly, meň aýalymyň hyýaly, meň elimden gelip duran ýerde aýal doganymyň hyýaly, her kese nakesiň ýorganyna girmeli, her kes nakesiň malahym düşegine girmeli musulman dogan. Sap sada bolaýly. Ol ýürek dogry bolsun, ýürekde bolsun, ýüregi ýaradan Allah. Allah Taala şu hijaby buýrupdyr we aýdypdyr, Zalike atharu li kulubikum we kulubihin. Siziň-de ýürekleriňiz şu arassarak we zenanlaryň ýürekleri şu arassarak ki erkek heleýiň perde bolsun, mährem namährem raýat edilsin, daşary çykanda jelbap, şu suratynda şerigata muwafyk bolmaklyk hakynda ýüregi ýaradan Allah musulman doganmara hem şuny aýdypdyr. Bar eli öz gürrüňiňize. Zenananyň Yslamda erzişi barlygyna hiç bir şek ýok. Ýöne zenanaň bir has gawanyny bar. Ne yaparym? Zenanda şu wagt hesap et, zenanaň sesi fark etýär erkek adamdan. Jismi de fark etýär erkek adamdan. Ondan sonra kuvveti, jismisi de fark etýär. Küllen her bir suratynda sen şuny gözläp dursaň, erkek adamdan marahim ruhi taýdan fikr etýär, fark etýär. Zehni taýdan da fark etýär hele. Küllen başda dogry o da ynsan biz de ynsan, ynsanlygyna şek ýok oň. Ýöne şuň sahtary jesmitinde durup pikir edeňde, sesine gerek galsa fikri taýdan, ruhi taýdan, ehsasat taýdan, ha, şoňa şoňa meňzeş haýsy bir bodan sen merhaba berdi edip göreňde, heleýler erkekden näme etýär musulman dogan? Fark etýär. We şu tagaza etýär ki Allah Taala şu zenanaň özüne görä höküm etsin. Öz başardygyna görä, öz tawanaýyna görä Şu guwweti jesmaniki Allah-da şoňa beripdir. Şoňa görä näme etsin-dä? Gelip şoňa gawanini ijtimaýysyny Allah Taala Barahim özi açyklap aýtsyn ki, Elhamdülillah, Allah Resuly şuň hakynda hiç bir kemçilik goýmapdyr, her haýsy jüdägäne kanunlaryny aýdypdyr musulman dogan. Ki näme şu tada eger heleý erkek ýalak etjek bolsalar, erkekli heleý ýalak boljak bolsa, ýa heleýli erkek ýalak boljak bolsa, şuň arasyny biraz mugaýese edeýli. Heleýli kärek zerer çekýär erkekde musulman dogan. Her gyzyň juda gana gawanyny bar. Ferzen hesap et şu wagt. Eger zenanalar namaz kemlik şok okaýmaly. Namaz jamaata da barmaly sele heleýle. Şu endamy nehif bilen, şu jesim bilen, şu zeiflik bilen güne 5 wagt namaz jamaata gatnamaly sele. Aýa zenanlara zerer çekermi ýa erkekler zerer çeker musulman dogan. Erkekler erkek adam Beden zady bu zatlara tagat bar. Kim zerer çekýär musulman dogan? Erkekler zerer çekmeýär. Zenanlar zerer çekýär. Ýa-da zenanlar juma gitmeli bolsa. Sowukda, gyzgynda ýene bir zatda. Kim zerer çeker aýallar bolsa? Şuň hakynda biraz oýlanyň. Siziň işiňiz rahatjak. Rahatjak öýde bar ahym. Siz oturýarsyňyz. Öz öýläňizi okaýarsyňyz. Oturan ýerinde rahatjak. Ýa erkekleriň Ýalak helelerde azan çekilmegi bolsa, şolar dessur bolsa, ýa haja gidende bar-a kim şoň ýanynda mährem namährem bolmany, bir özi gitmelilem bolsa, heleýlere musulman dogan nagadar agram düşerdi. Ýa heleýlerde şu namaz janaza şereket etmeli, hetmin barmalylem bolsa, ýa zenanylar-da ol ýer ýurdy suwarmaly bolanda heleýlere şu bir buýrugy bolsa, ýa heleýlere mekaniki ýetdirsek. Ýa heleýlere aparaty ýetdirsek. Ýa şoňa meňzeş heleýleri derýa işlemeli etsek. Ýa heleýler barada hem şoňa meňzeş saňa diýsem goýmak bilen etsek. Kim zerre çeker musulman dogan? Bir ulakarak ädik geýdirip-de bara hem eline ulakarak pil berip, zenanlar ho ýeriň başynda bara gezip, aýa şoň jesmi şuny tagaza etýärmikä şol şir işleri başarsyn musulman dogan? Bu zatlary hiç bir akylly adam kabul etmeýär. Ki şir işler zenananyň şu jesmine, şu wujudyna, şu ruhanyýatyna, şu ehsasatyna musulman dogan Şu zatlar jur gelmeýär. Onsoň şo taýdan gawanini ijtimaýy ki jamaada bar, heleýler bilen erkekleň hakyna näme etýär musulman dogan? Şu taýda şu fark etýär. Elbetde, şuň mebnasyna görä, puşeş zenemertde fark etýär. Heleýiň bir geýmeli zady bar, erkek adamyň bir geýmeli zady bar. Heleý bilen erkek şu taýda gawanini ijtimaýyýa gerek galanda, nagadar zatlar fark etýär. Hijap meselesi fark etýär. We şoňa meňzeş elbetde, awalda bir hadysda men aýdyp berdim, Ki Allah Tagala zenanalaryň ämallaryny kemeltmeklik bilen-de, emma olary sogapdan mährum etmepdir musulman dogan. Sogaby gerek galsa, zenanalaryňky artykmaç edipdir. Öz gazananlary, öz gazananlary, erkek adamlaryny şopar mala hem sylag-hormat edip, olar daşarda gezip ýärler, bular içerde, daşarda erkek adamlar näme iş etseler, äýni şo sogaby artykmaç Allah Tagala barabar-barabar Erkekleň gazanşy ýalak, näme etjek? Ýatan ýerinde namaz jemaat, ýatan ýerinde namaz jumga, ýatan ýerinde haj, ýatan ýerinde haýsy bir haýyr-ihsan eden bolsa, şo näme etjek? E, zenana-da öwrüp şol geljek. Elbetde haýsy zenanlara? Oýsa ol bir zenanlary ki, yslama razy bolup, Kurana razy bolup, hijaby yslamyny raýat edip, dine diýanete görä ýaşasalar. Ine, aleýkum sada. Enes radiyallahu anhu rawi, Ji'nen nisa'u ila Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, heleýler geldi diýýär, Pygamber Huda aleyhisselam ýanyna ki, ýa Resulallah, şeýle şeýle, erkek adamlar o jihad etýärler, zat etýärler, nagadar şpormarahim bir zähmetler çekýärler. Fehel min amelin, aý Resulullah bir ameli barmy? Ki biz-de barahym, Allaň ýolunda barahym, zähmet çekip beren adamlaryň, mujahitleriň sogabyna biz ýetsek bolarmy ýa Resulallah? Biz o derejä näce ýetmeli diýlende, Pygamberimiz aýdypdyr, Men kadat minkunne fi beýtiha, siziň haýsy biriňiz öýüňizde oturyp-da barahym, şu öz öýüňizde adamyňyz razy bolsun diýip Allah görä, şerigata görä şu suratynda otursa, onda şol eýni Allaň ýolunda gylyçlap, urşup beren adamlaň näme etjek? Sogaby berjek diýipdir musulman dogan. Onsoň şu taýdan siz aýal doganlar şi şerigatyň beren taksimine razy bolmaly. Ýaňky hadysda gelýär, Pygamber Huda aleýhissalam özi işleri taksim edipdir. Eşerdäki işler Hezreti Bibi Fatymaň işi, daşardaky işler Hezreti Ali razyýallahu anhuň işi bolupdyr. Erkek adamlar öýe gelende elbetde sünnete mutabyk her wagtda bolsa başardygyna görä zenana kömekleşip durmaly, has-da aýbaş bolsa, meriz bolsa şoňa meňzeş öýüň işlerini näme edip durmaly? Edip durmaly. Gadym türkmende aýdylýan gürrüň-de sufrany erkek adam kaksa näme diýýär? Türkmen diýýär, bereket geler diýýär musulman dogan. Şo suratynda. Elbetde şady erkek adamlarda bir sili gawanin bar ki heleýlerden parh etýär. O-da näme ki heleýleň malahym geýýän zatlary erkek adamlar geýip bilmeýär. Heleýler äbrişem geýjek bolsa geýämeli. Emma erkekler beýle däl. Heleýler gyzyl geýýärler. Emma erkek adama gyzyl be hiç suratynda ne ýüzügi, ne gerdenbendi, ne şoňa meňzeş zady barahym dogry däl. O şoňa meňzeş barahym bir has-has gawaninleri bar. Ki şon barahym biz yslam bize dessur beripdir musulman dogan şu zatlary raýat etmeklige. Otam şu taýdan görde hulasy bäs şu boldy ki heleý erkek Allanyň hukmunyň barabarynda barabar fark etmeýär bir birinden has has ähkamlar bar zenanalara ki ol hem zenanlaryň peýdasynda. Elbetde ýene bir gürrüň bar heleý erkek awratyny örtmeli. Heleý-de awratyny örtmeli hemişe erkek-de hemişe awratyny örtmeli. Elbetde, awratyň gürrüňi erkek adamda heleýde barabar. Emma hijap meselesi heleýleň gürrüňi, heleýlere has gürrüň, ki inşallah taala indi bar ahym şoňsuna gürrüň edeýli. Gynansak-da bar ahym biziň öz aramyzda iki meseläň hakynda ýalňyşlyk bar. Hijap bilen awrat farhy, farkyň aýdylmapdyr, diýilmäpdir şoň. Awratyň gürrüňi namazyň gürrüňi, Awrat erkekde-de bar, heleýde-de bar. Awrat diýerler iman getirenden soňra hetmin şony örtmeli. Iman getiren günüň idana namaz okymala. Namaz okajak bolsaň awrat örtmeli. Emma hijap meselesi saly penjimi hijri gameri Pygamber Huda aleýhissalam o Medinä göçenden soňra 17 ýyl 18 ýyldan soňra malahym hijap meselesi inipdir. Köçdadan şony biz aňlamaly. Hijap meselesi juda Awrat meselesi juda musulman dogan. Inşallah indi şoňsini gürrüň edipdi barahym o gürrüň hakynda nagadar gürrüňler bolar. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekat.